Eee, Salam dostlar. Şu öýde içmesi video çekeýin dedim. Birazajyk men nastroyka barada geçerim bolýa. Ýa-ni bir YouTube'da bir videonu gördüm. Bizim bize gerek zat bar eken şonda. Menem şonu gördüm. Tak. Şurada üntlerin şurada iň aşagda ene şu taýda menki öçük dur. Ýanyp duran klasik. Şonu şunna goýmaly ekeni. Onu näme üçin şunna? Sebäbi bir ak alanyň içinde bolsak ekranyň ýüzüne gan sıçraýar. Ýadyňyza düşýän bolsa, mysal üçin siz algap barýaňyz ak zadyň içinden aňyrdan bolsa siz atýa gowy görneli. Sebäbi ýüzüne gan sıçraýar. Şu gan sıçramazy aýryp bolýar. Ene şundan aýryp bolan ekeni. Menim şu wagt aýrdym şonu. Başka bir ýene bir nastroyka gördüm. Şulary ütkötüpdir birisi. Şunu 90'a getiripdir. 90. Evet, neyse. 92. Neyse var. 90. Şurada 79'du. Şurada 79'du. Var bir şöyle dedi. Bu önemliler. Ondan sonra başka ne vardı? Bir de şunu ne çekici edebilseniz goğuş ol. Hakikaten 10'da 54 dedi. Ne çekici etseniz dedi. Kelleden devirmeye goğu dedi. Men şunu birazcık da düşürmeye çalışayım. Şeyle varlak göreyim. Bizim yara çalışan noktamız olmalı. O yerde. Biram şunu yakınlattı birazcık. Yara çalışan noktamı tapmadım ben. Neyse, ben şeyle bağlap göreyim. Sinema için takım çarpışma dereceler veriyorum. Men bir profesyonel oyuncu değil. Şöyle Beatles diyelim. Menden yüzetse o oynayanlar var. Yüzetse pet oynayanlar var. Men maksadım şöyle Türkmen oğlanları çağırmak için birazcık Türkmenlerle özüň düşünşüp oynamak gowy. Şoň üçin şu videonu çekip sizem öz şu videoň aşagyna öz adresinizi ýazyň, biram nerden girýäniňizi ýazyň. Şu taýda bileleşip oynamak üçin çekden. Tuğulum, beregelle. First blood. Bular baram profesyonel oyuncular.
Edilmen bular ýaly ökde oýnap bilenmek ondan aýdýan. Men bir normala ýakyn tazy. Bizimkiler otdy. Eýdeklerim güýçli. Yenileceğim. Bular aýdýan professional, biz bilen oýunjak bolupdyk. Yani ýaňy oýnaw başlaly ýaly. 1300 we 1200 arady. Şuna göre. Teret ekrana gan gelýän nädir? Ünsürseňiz ýa gördüňizmi? Men akyrdy dur ekran gan bolanok. Şuna ýerde. Meňki nastroýkamyz. Dawa. Barakallah. Sen öýlenirsiň. Kârım. Näme zaman bilen el bir açyk daşaratdan görmek üçin şulan bolýar bize. Hem ýakyn hem daş.
Alar bezalarymyz 2. Ene dostlar, men bunu yapjak ýene bir video çekmege şeýlen. Belki türkmenler bolup şeýdip, üýüşip oýnasak, bir gepleşip sen aňyrdan gel, sen bärden gel, meni gallar kömek et, plan bismidan. Eýle bolsak, bir düşünşi bilen oýnasak, güýçli oýnardy. Şoň üçin men goýan YouTube'dan aşagyndan like goýsak, biram bolsa patpiçatsa bolsak, ýenedem türkmenler görse, ýenedem köpelersiz. Ondan soňra bir de şu öz girgen mesela menkide men size ýene görkezeyim size. Menkide Türkiýe 2019 diýip ýazylýar. Seviýesi 53. Bärde iň 6 derece görkezýär. Şurada sizin öz nähil oýnaýanyňyzy görebilärsiňiz. Ondan soňra ýokarda 1990 like basalypdyr. Ondan soňra başga ne diýin? Hop şu şöýlerden sizin nämeleňizi görebilärsiňiz şu taýdan. Jemi mesele bu bir adamlyk ýekeli oýnaňyzda görkezlen nemeler. 1129 adam öldürilen, 2 gol oýnalanyna 513 adam öldürilen şu aşagda görkezde. Takım 4 adamlykda bolsa 3297 adam öldürilen. Sizem öz zatlaryňyzy şöýerden görüp bilersiňiz. Canly. Men tepatalara girip görünmek.
Canlı yayınlar pamoyun bular. Berden görübilýäňiz ýene-täňiz. Pamoy men başga aýtjaklarym ýok. Ben hökmen turatda öz girýän adyňyzy ýazyň. Menkide mesele Türkiýe 2019 ünsüp serediň Türkiýe sözü dogry ýazylmadykdyr. Turki A nokot 2019 şu taýdan maňa arkadaşlyk uradyň, Druzya uradyň, men dabawut edeýin. Baram hökmen turatda haýsy bölgeden Awropamy, Aziýamy şu taýdan ýazyny girýäniňizi hökmen ýazyň. Russiýadan girýän bolsaň, Türkiýeden girýän bolsaň, ikiň birebir oýnap bilmersiň. Ama täzeden täze bir anketa açyp bölgäni Russiýa goýup iki Russiýada oýnap bilýän. Men şu wagt iki sany anketamma, biri Russiýada oýnaýan, biri Türkiýede oýnaýan. Başka aýtjak goýjaklarym ýok. Sizem näme sorajak bolsaňyz şu videoň aşagyna ýazyň. Bildigimden size jogabyny bereýin. Barana dostlar, sag bolun. Like bassaňyz minnetdar. Sag bolun.